Mehriban dinleyiciler, bizim bugünkü söhbetdeşimiz Ahal vilayetynyň Duşok şäherçetiniň ýaşaýjysy, miraskär muallim Nurnazar Jumanazarov. Nurnazar muallima naýan ýakynna şanly garaşdyrlygymyzyň 28 ýyllygy münasibetli gaýrat medaly bilen hilalandy. İlk bilene muallim şu hilaňyz bilen siz tüý sürekden gutlaýar. Ýene-de şolar ýaly hilalara münasip bolmaňyzy tüý sürekden arzu edýär. Sağ olun. Mehriban ýerleşler, nişi şükür bagşy hakynda biz şuň söhbet etmek üçin miraskär muallim Nurnazar Jumanazarowyň döwletli ojagyna geldik. Nurnazar aga, biz şükür bagşyny halkymydan inni sadanna hükmünde tanaýarda. Inni näme üçin şuňa şükür bagşy diýilipdir? Şolar dogrusyna siz bile söhbet edäýsek. Hormatly adamlar, hemme sadanna hükmünde geçýär. Mullagada, türlagada, çaragada, hemmesine sadanna diýip aýdylýar. Şükür bagşy bolyn, şükür bagşy diýilýär. Indi şunu ömrüni ýekejek edip aýdypdyr ekeni. Ömrüni ýekejek edip 100 ýaşap dünýeden gaýdan adam. Kakam dagy 1910-njy ýylda doglan dünýeden gaýdana meýlik baba deginimizde götürüp gitdik, äkitdik diýe. Hemme şok adamlary, on barka gören adamlar ýöne bir agam bardy. Recep kakamyň dogany ol 1890-njy ýyllarda doglan adam. Şükür bagşyň tazyny ýanyna oturup gaty garramakada kän dinleýän adam, özüm aýdyma saza gaty düşünýän adam. Lekin adam döwrüniň hemme eliplerini okap bilýärdir Recep kakam. Arab elipinem, beýleki eliplerim soňky orta elipinem, latinça eliplerim, hemme elipleri okap bilýärdi. Özüm öýlerimi da ama kitapdan dolu adamdy. Şükür bagşyňym ýanyna kän bolup durdy. Şol aýdan aýdymny ýekejege de gaýdanam bolsa, soň haýyş edip sözüni gaýtalap aýdyp beripdir. Şonu Recep kakam bellän ekeni. Şoň bellän sözleriniň 6 bent bolmasyň özü diýip bir bendini dolu bilýär ekeniň, soňky bendini käýerleriniň beýlek bentlerden bir setirini, iki setirlerini bilýär eken. Şonu 6 bende getirdik. Bir Babadaýhan etrawyna bir miraskär ýollaşmamız bar. Muny 150 ýyl mundan öňkü pikir edýän adamyň dünýäsi bilen düzmerlämini. Onuň hökman muňa deýin düşünjesi gowy bolmaly. Ýankyň şeýdi bayram miraskär ýollaşmasy hem gaýrat etdi, şunu bir düzüp ber diýip muňa goşguýyn düzdürdik. Onuň ýene-de muňa bir näçe adamlaryň kömegi bilen miraskär adamlaryň, şahyr adamlaryň kömegi bilen, bagşylaryň kömegi bilen muňa üýtgeşmeler giýirdip, şunu şükür bagşyň şo wagtky aýdym diýip getirip aldyk. Indi belki dinleyicilerimizin bugünün toror diyen pikirimiz var. Inni şu aýdym ne aýledip aýdypdyr. Ya Cemal biz öňe şükür bagşy barada kän gurrun beripdik ýöne edil şu bagşy adyny alsyny aýtman geçipdik. Şoň üçin bir näçe zatlar ýene gaýtalaýan bolmamyz mümkin bol, onu gaýtalamasam bir aýdymyň alynsy doğru derecede adamlar kabul edip bilecekler. Ne şükür bagşy doganyň ýyzyndan gidipdir. Dağdan aňryk geçip gitmäkä adamlar bilen öwrenipdir. Bir ýerde bir çapyk kan ýelenen bir gazap adam bar ekeni. Bu adamın bir dawa tapsa toy vermeyen adam, ören bir dine urşosy bolup duran adam, şoň bilen gaty käýişip gitmeli bolup dur. Ýöne barda ötägit diýenler, soňal bahana özläp biren adam alamançylyk etmäge bolup. Bir täzeden bir doganyň zaryny çekip biren adam, ýene bir adamyň çagalary men doganym üçin ölmesin diýip, men özümde utarym bile gitjek diýipdir. Fewda aragatmysyk bar bolmaga çemeli. Şu Mehmet Ýar hanyň çalarak saat çalyp bilýänligini, özüniň bir jaý gat saat gowurýanligini, şoň köşkünde sadan adam saklaýanlygyny eşitipdir-de, dutaryn alyp gidipdir. Barıp başka adamlarından gelenini habar edipdir. Doğrudanım saat gowurýan adam ekendi. Şuňal dutarly bir adam gelipdir. Saat çalşmak üçin gelipdir. Zat diýipdir. Ol Mehmet Ýar hanmyň kabul edipdir. Mehmet Ýar hana aýdypdyr. Men doganym size ýezir düşüpdir eken bolý. Men şuny saat çalşyp almaga geldim diýipdir bolýn. Ay bir güýmençe tapman oturan han bolmaga çem gaty gowda diýipdir diýe. Ha men sadan namle saat çalşardyň. Ýeňsen ära dogan alyp giderdiň, bolmasa da ýanyna girip ýatardyň diýipdir. Men oňa razy bolup geldim diýipdir diýe. Onuň märeke çagyryp jar çekdirip diýe Mehmet Ýar han. Uly soğun turdup diye bir ulu bağlığın içinde benne mudama gurrun berýär eken, ol ýaşynyň soňuna çennem her ýerik barsa muňa saat çalyp başlamaka şükür ağa bir doganyň boşadyp gelişiň aýtsana diýär ekenler, ol kyn görmän mudama gaýtalap aýdyp berýär eken. Onuň gaty kän adamlary eşitipdir muny. Onuň Mehmet Han bu soğun bile başlapdyrlar, saatlar çalşmaly şeritlerini aýdypdyrlar. Ay biri gatça, biri kowya ýa saat döretmeli şoň aýdyp gidipdirler. Saat märekede dymdyrsyk bolup dinläp oturmuşlar bolýan gulam magsy
gaty ýeter adam bolmaga çemeli. Şükür ağa diýamyşyn bay gaty ussat adam eken diýipdir diýe. Ýöne dogonmyň izinden gidenden alaş tapman her zatlary, her ýollary çalyp görýän welin hedil berýärler diýipdir diýe. Ahyry perdäni kakuny kakmandyrda perdede saat salıp gidipdir bolýan gulam magsy näçeňni bilmän durup beripdir diýe. Durupdyr bol hemmeksi äşgär bolupdyr adamlarda düşmançylyk saýdyň arkasy bilen ýitip gidipdir de özleriniň kıya mihman ýen zat bolman adamlar uly gopun turup şükürwasyň ýeňenni gollap gutlap başlapdyr bol Mehmet Ýarhan saklapdyr diýe. Saklapdyrdy. Bolsa da han adam saýdanlasyň ýeňlerine diýe gahar gelipdirdi. Näme üçin durdun? Salman durup berdiň diýipdir bolýa. Muň pully nece oldu diýipdir diýe. Şuňada durdum bilmedim, izin tapmadım diýipdir golle. Bizim bağışlanmaz saýdanlarymyz köpülen aýdy-maýdanda nece oldu diýip bir iki ben saýdam çalýarlar şoň izinden. Ondan bolýar diýipdir. Sen ýeňdiň dogonyny. Onuň Mehmet Ýarhan bağışlanan näme gahar gelse de halkyň şowhun berip gutlap durany bilip bir bolýan wakada özü ikinji derejeli adam bolmajak hökmünde berekella sen ýeňdiň diýipdir. Nedir şu taýda Atamurat Atabaýewiň Türkmenistanyň halk ýazgysy şükür bagşlap gudrat bar diýen goşgusyny mundan kän ýyl öň düzüpdir ekeni. Şu goşguny okap berjek. İl üçin, ýurt üçin, ar üçin saýran şükür bagşyň dutaryna gudrat bar. Ol gylışdan ýiti, naýdadan parran, şükür bagşyň dutaryna gudrat bar. Belen dağdan düzlöň pesinden alynan, heňleri çeşmeleň sesinden alynan, geňleri arşüssö tilsimden alynan şükür bagşyň dutaryna gudrat bar. Gulap gursogyny dilek dogasy, çägen urpogyny perzent ihlasy, çünki arkasyna beýik fehrasy şükür bagşyň dutaryna gudrat bar. O waz ýalyn bolup dünýä çawranyny, öňüm ýanan ýürekleri dağlanyny, ağladýar ol dogon nip ağlanyny şükür bagşyň dutaryna gudrat bar. Yek çykyp karşı dursa äre kim güýje daýanýar, kimse hünäre. Sen hem ussat bolyn, gulam miçäre, şükür bagşyň dutaryna gudrat bar. Ine şeýdip bütün türkmeniň gursogyny doga bolup giren şükür bagsy Mehmet Ýarhan zynnan saklayan adamsyny getir asarda ber şükürü bar doganyny alyp gelipdir diýe. Gitmäke öň adamlar aýdypdyr eken zynnynyň içinde adamlaryň çygy ýerde durasyň eşikler çüýrüýe doganyny alyp ýyly çykarýar däldir. Eşik akityn bärden nipdir diýe. Türkmeniň bir garma dogany syrdap işlikledip köýnege diýerler-de çäkkäke köýnek bilen. Şoň bir doganyna diýip bir köýnek alyp gidipdir ekeni. Onuň bir dogan alan ekeni ýany bilen. Hem bir telpek alypdyr da şuny ýanyna alypdyr da zynnynyň içinde geýindirip doganyny berdiğini alıp çıkıp gaýdaýyp ýanyna da eller aý paltarlyýa adamlar serwazlary zynnyny alyp ertipdirler. Zynnyny kapyny açypdyr da zynnynyň içine aşak düşüpdirler. Başga ýene de bir 5 tane Türkmen adam zynnynyň içinde ýatyr eken diýe. Indi bir benneler şükürwasyň bir gyrmyzy ony silkme telpekliğini adam görüp şükürwasyň öň atlaryny eşitýänem bolsalar, muny begensip bular ören ütköş bir ýagdaýa düşüpdirler. Şolaryň içinde doganynyň elinden tutup alyp gaýtmaga bogyny ısmandyrdy diýe. Han doganlar bir durun men häzir gelýän nipdirdi. Ýygyna gaýtjak bolup durýan akdan adamlar başga bir ýollan öňkäkden ýerinden näle nahar şol bişirilip durulan ýerden alyp gaýdypdyrlar diýe. Nahar bişirilip durulan ýerde bir gyýzagaş şükürwasyny görüpdirdi. Bir 7-8 ýaşynyň kyzy gyýy bolmagy çemeli. Ilgap gelipdirdi şükürwasyny garsa gujoklap diýe. Way kakazan gelmediň, meni akitmediň diýip diýe. Ýönem bar bagyryp gyýryp ýapyşyp durmuşum bir gyýzagaş meni. Şu gyrmyzy ony telpegini görüp kasy durýup gözüňe gelýän bolmagy çemel bıçaga. Onu bu nahar bişirip duran aýal adamlar ulgaşyp gelip muny aýyrjak bolup durlar bolýan şükürwazy diýmän diýipdir. Türkmen gyzagaş oň eşik zat diýe bir gyrna gedip saklanyp ýörlen bolmagy çemel eşiginden wadyndan tanary al dälli. Ýanyna el aýpaltal adamlar aýyrjak bolup dur şükürwazy diýmän diýipdir bolýar. Nur hanyň ýany hatyrly adam diýbilmendirler muny. Bu şagaş gyýy ýöne bagyryna basyp diýe waka kazan akitmeni gelmediňe garaşdyma diýip diýer ağlaya, dardın senelliye. Menişiginden tanar. Hawa, şoň gyrmyzy onunun, silkmedi onunun, kakasy diýip gözüňe gelýän bolmagy çemelle, çaga bolan soň. Onuň şükürwazy diýe benne, bir akyp durunca suw bar baglan düýünden akyp duran, şunu aldym da 100 jagasyny ýugdum bu çagaň diýipdir. Bir zädik getirenje
Şu fırdalanınca kürtökçänem giydirdim bolin topuğuna yetip durunca bolly. Telpegim çıkaryp tahyamam kellesine giydirdim bol bir adama meňzedi näme indimin aýryp bolanak diýdi. Ýöne yapyşyp dur diýe elinden tutup Mehmet Ýarhana garşy ýöreği urap dur bol Mehmet Ýarhanam halka hemmeksi görüp dur diýe bu wakalar diýe. Ýanyna baryp dur bolin Mehmet Ýarhan şukur hany dogonuň diýipdir. Näme almadyň diýipdir bolly şukur wasy. Hana oň içinde dogonum men ýeke däle kene diýipdir diýe. Bu halk diye gulep kıyır kalptır öyle yankı Mehmet Yarhan ya bir dur bolup durun vakan ödelinden böğürmelek bolup bağırsın alıptır diye. Yine izine dolanıp durdu diye yankı zınnanın içinde yatan 5 tane adam yine çıkarıp alıp kaydıp dur öyle yankı benneler beğencine meğreken içine gelinçeler telim yerde yıkılıp diye ayaklarının damar çekip yatan adam üstü başı görüyor yani. Getiptirler böyle adamların içinde bir merdireği batır razı diye Mehmet Yarhan'ım seyredivim durmuşsun böyle doğanını çıkarıp bir diye birini doğanını giydiriptir diye. Beyleklerim bunu görüp diye. Beşine de evindeki doğanlarını giydiriptirler diye. Yine doğanlar boşaptır. Bıcağız kıyıdan bunun yönü yanına yelmesip dur diye şeyip ağlap yarım yaş bol dur böyle. Yankı dinle oturan tomaşçılığın içinden bir turup durdu diye hana biz hadanlar ikisem zor eken şükür var yendi. Gep yok yönü. Bular birini yengecek bolup bir saatın başını çalırlar, bir saatın sonunu çalırlar. Bunu bir täzeden bir muňa bir saat çalırlar, mun apgallı. Bir dinläliň, muň al waka bir gaýtalyp duran zat därlipdir bolýan ýa. An şükürden soralyň diýipdir diýe. Şükürem işi biten adam borhanaga diýipdir diýe. Yine täzeden zar çektirip diye yankı yerde oturup şükür var saat çalıp başlaptır diye. Şükür var şu adamlar tüdiye bir meğreke varmışın ol iyi adamlar görüyem ki diğer yalak bir ses eştiliyem ki diğer yalli. Yönü şu şükür var salyan dutar gelin cüssan yasan dutarı kapırga arkası son. Son şükürvaşın kinosu alınanına da aman hanruduyun eline so dutar bağırdı. Sol şükürvaşın sol eyrana giden dutarı. Sonum ke bağışılarda yaşıl bağışılarda gördüm ben so dutarı. Şu edil hevirki elektri dutarı yalak ses çıkya son. Şu gelin cüssü diýilýän adam ne bileyin ne edip yasaptır onu. Yönü edil elektri dutarı yalak halka eştiler yalak salya. Şey deyip çalıp beriptir. Ay gittikçe coşup yumuşu biten adam çalıveriptir bol meğreken içinde diye bir adam horkullap ağlap başlaptır diye. Şu bir bana hiç kim Mehmet Yarhan'ım dinlep eştivem durmuşsun bolin. Bana hiç kim işlat diýmen salip bolup durdu diye. Han bir zat diýerim ka diýipdir ul hanam sesini çıkarmandır. Ondan şükür bagşaýdypdyr diye ama näme dogun ağlayan. Yefirin mamry. Hanın ýanyna şu wagt sözüm geçe. Sen kinim dilep beren diýipdir bol. Yok ağa diýipdir diye. Näme bergin mamy? Ay yok ağa. Onu näme üçin ağlayan dogun? Ay dahirin diýipdir bolýa. Wagt sen ahir bir gün ölüp garaguma garlyp gitsen gözüň öyle bağlaya diptir diye. Hiç şeyle bir adamım ölüp bir karavuma ağırlar mı? Deyip şunu yadıma düşüp ağlayan diptir diye. Ondan sonra bana saat salıp beriptir. Garal adamlar gati hoşal bolupdurlar. Bolupdur inni bolya. Ýöre vermekçi bolupdurlar bolin. Yankı ağasa täzerek düşünmüşsün bol beýlek adamlaryň biri 15 ýylgyna ýatypmyşyn satyn alyp bolman. Biri 12 ýyl ýatypmyşyn. Beýleklerem 7-8 ýyl ýatan adam ýörek bilen aklar diye. Innol ağasyny ýöre bilerlik ýagdaý bams berdiň bol okyjagaşam atynyň syrtyna alyp ýöre berjek bolupdur bolin. Gymyllaba bilen akdy da bular. Ýene bir adam ýerinden turup durdy. Alyk gelip muňa bir ulaw aýa veriptir. Beýleklerim bunu veripdirdi. 5 adamyň her gaýsyna bir aýawlaw tap beripdirler. Onuň mini bilen aklar diýe birininki eşek, birininki ýaby diýe. Ýankylary miniripdirler hemmesini. 5 tane adam 6 berdi bilen 6, ojağız bilen 7. Bunu alyp urapdyrlar. Her gaýsy öz ulaw bilen çukur başam ýörep barýarmyş bol ýankı diýe 5 adam diýe zınnanyň içinde agasy bilen 6. Şu diýe ýygyna seredip gelýärler diýe de ýene ýygylaryndan Hasan aýpaltaly adamlar ýetip gelýän ýaly. Benneler şey dip ýygyna ýygyna garaşyp gelýänmişler bolin. Şoň edil illersin näkda diýwany köw diýerler de şoň içinden bir düşok çaýak ýa. Şoň belentligi gelipdir bol berdi. Täzerek giden adam onuň ha düşok görünýär diýipdir bolýa. Ýanky ýesirler diýe ýöne gözüniň ýaşyny haklap bilmän duran bolaýypdyr diýe. Şükür wasy elbetde öňüm içinden bir zatlar pikir edip gelýän bolmagy çemeli. Däli gowunum ýöwdeli watana bize onna gözü ýolla galanmar diýip saýatlym radýasanyň şol aýdymyň 2 ýetirni aýdypdyr bolin. Ýanky benneler diýe palça eşekden ýawdan özlerini ýere goýup ay bagşaga ýygyna aýdyp berdi, ýygyna aýdyp ber. Bular şey gitmän urmuşlar diýdi. Şükür wasam atdan düşüpdir de dutaryny çykarypdyr gawyndan. Şo galanmaryň heňinde özü kellesinde aýlak gelýändir de bir aýdyp beripdir pikirini aýdymny. Aýdyp beripdir. Bular diýe ýöne hedil edip dinläpdirler.
biler. İni sol aydymy Banky Recep kakamyň aýdysy bilen muny tapdyk, muny bir düzlük kazap etdik. Şo goşguýyň okap beräýin. Goşguýyň ady galan bar. Zaryn çekip yetip geldik watana, yat illerde ýagşysam mar yamanam. Ben nolluk tapılaydı bir çäre, ölsüň läşiň henneklere zyňan bar. Bagryn paralaýar watan nalasy, gözün ýaşlamasyn peder balasy, ah çekmesin gara gözlü lälesi, aýralygyň ýükün çekip gelen bar. Dağdan agyr aýralygyň keşigi ir garrydyr, ejiz oglan uşagy, şükür gördük. Ediz ovamdy şowy ülkämizde gözü ýolluk alanmar. Ýatlap il gününiň geljek ötönün kalbyny sazyny çalan watanyň saz bilen ruhun masyp gedemiň ýüzlerini kesip çalanmar. Gara gazmam hünerimdir, kesbimdir, ak patasy aşyk aýdyň pirimdir. Pek göňüllü insan seniň zaryňdyr, her perdäňde namysym bar, arym bar. Bağışı aýdyr şükürüm kän Hudaga, aýralyk salmasyn şahu gedaga. Birin istäp gittim, tapdym 6 ağa, birin açar 8 bolup gelen bar. Nurnadar ağa şu goşguýyny aýdym tetrlerine geçiren zat aýdymçymda mada. Hawa. Mar welaýatynyň Sakarçagy etrawynyň ýaşaýjy Aman Nazar Ataýewiň şägirdi. Aman Muhammed Ahmetowyň ýanky goşgy tetrlerini bir aýdyma geçirip, aýdan söhbetdeşligimiň şu ýerine şol aýdymy dinleýijilerimize ýetiräýliň. Ýetiräliň. Bu aýdym bolmasa bu kemter bolar. Şoň üçin hal bagşagy bir gaýrat edip aýdypdy. Yetip geldi vatana, ay gene ay vatana. Yar illerde ýagşy hem bar, yaman bar. Bendi boldyk şükür tapıldı çarem, ay gene ay gel çarem. Ölçüm läşin hendekler ýylan bar. Ay bagrym paralaýar watan nadasy, ay gele nadasy. Gözün ýaşlamasyn pedir badasy. Ey ah çekmesin gara gözü nadasy, ay gele nadasy. Ya dillerden ayrılığın yükün çekip gelin var. Dağdan ağır ayrılığın keşeğin, ay gene keşeğin. Bir karadar yecil oğlan uşağın. Ay geley düşoy ülkemizde gözü yolda kalan var. Ey yatlap il gününün gece ötünün,
gidelim yüzlerini kesip çalan var. Ay kara kalmam hünerimdir, kesmemdir. Ay gele kesmemdir. Tazi aşılaydım pirimdir. İnsan senin zalimdir. Ay gele zalimdir. Her perdende münlep namus alim var. Aydır şükürken Hudavın ayrılık salmasın şahı yedavın. Ay gelen arkadan bir naçar 8 boyut gelin var. Ay gelen arkadan bir naçar 8 boyut gelin var. Yesirler yine de aytdyp kän yalvarıpdyrlar bolin şükür ağa tutarny gawına salypdyrdy. Hani binni eşegine mini bilen akdyamyň birem ağa sel hal razyk bolanyň diye eşekleri mindiripdirler ýaw berilene ýawa mindiripdirler şeýdip duşaga gelipdir bular. Ulu halkyň derrew çopan solukmy öňlerine çykyp bir buuşluk çybaryp megaraz halk eşitipdir öňünden çykypdyrlar gelip ondan bular şuny ýanky 6 adam şükür bağışı deyip bunu adıktırıp gidiveripdir şeydi. Yani aydım çünkü yoksa ilkinci gedek şol aydım aydım. Birinci gedek aydıl şol yesirlikten çıkan adamlar begencinden hiç kime gedek vermeyen yönü ova gelen senlere bağışağa yan kaydım yine ay talab aydıp bir bağışağa ova adamlarım neyem ayttın o şükür ağa diyemişinler ölüm tesin çıkaranak diye. Sondan bağışağa adı alıptır da. Sondan şükür bağışağa adı alıptır. Sondan bunu halk toy ediptirler berdi geliptir yine 5 tane adam o gıyzağaş geliptir toy ediptirler saat salp beriptir ölün yankı yesirler şu aydım ay talab ayttıracak bolýarlar diye ağatam ölün beni aytmandır diye ay adamlar aydarla gerek bolu deyip yekece gedek şu dağın içinde şu galan var aydıptır da şükür bağışı adını alıp şu adam hemmek şu onu edil hamana ömür aydım aydıp berine şükür bağışı adı bilen gidiveriptir şeydiptir. Atlına tabanına ol. Dine tabanına başka aydım ama aytmandır. Yönüse yesirlen zar delil bolup gelsi şunu boşatıp alıp gelsi öz yüreğinde de bir zatlar joğuşuptırdı yankı koşkuyunu öz düzüptürdü şey deyip aydıp göveriptir. Yine şükür bağışıyın bağışı lakamını alsı şu vaka bilinem şükür bağışı boluptur da gidiveriptir.
Şükürvarsın diňe bir gyýdy, bir ogly bar. Hurma diýe gyýdy bar. Birem İşan diýen ogly bar. Şonun bolan Bayram İşan diýen adam 1927-nji ýyllarda doglan adamdy. Şonuň Nurnazar diýdi, senden başgasyňa şey diýip bir ihlas edip ýygyrlap berenem ýok. Maňa diýdi, atamdan galan bir çekiç bar, gelen juffa diýen adam oňa gidenne bir aýdan 40 günden dolanıp gelýär ekenler şükürwarsy. Perdeleň zatlan pozularyna özüňden başga bir adam özüň sözü etmedi diýip bir çekiç sagas. Şuňa şükürwarsy sowgat beripdir. Indi şunun hamen agtygynyň maňa bermegi bilen men başgalamda, men öý muzeýimde şükürwarsy gelen juffaň şükürwarsy sowgat beren çekicisi. Ne bir enaýjy sowgat derejesine ýetirlenje çekiç. Şuňa sapyny özüm moýdum. Ýöne demiri şu gelen juffaň şu dutary beren adam, ýasan adam şuňa çekicem ýasap beripdir. Nurnazara köp sağ olun, şükürbaş ustat baş sökmünne biziň aňymyzda hemişelik ýaşaýar da beren gydykly gurunlygyňyz üçin köp sağ olun, janyňyz sağ başyňyz dik bolsun. Ýene-de şular ýaly toýly günlerde gydykly söhbetleşikler etmek bize meýser etsin. Sağ olun. Sağ olun.